Essalawmaleýkim Türkmenistanlylar, Essalawmaleýkim dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakamyrat Türkmenistanyň Halk Hereketiniň, Türkmenistan Demokratik Soýuzynyň gurnanlaryň biri. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar. Şu gün aýratyn çykyş edesim gelýär, sebäbi biz DWT bolup Stambulda miting geçirýäs, parklarda, skwerlerde, deňiziň ýakalarynda. Kimiň dokumendi ýok bolsa biz rekomendować edýäs çykma, çykmaň, öýüňizde oturyp çellenj ediň, poddežka. Mitingiň esasy poddežka Allaberdiýew pygamber geldi. Başga mitingleri, partiýa waýnalary biz poddežka etmeýäs. Sebäbi biziň öz öýümizde Türkmenistanda bir topar işler bar. Şo taý bilen bir meşgullanmaly. Biziň ünüsimiz başga ýurda çekmeli däl. Şoň üçin hemmäňize ýene bir gezek aýdýas, DWT deňiziň ýakalarynda, parklarda, skwerlerde, mobilnyý mobilnyý gruppalarda miting edip otyr, çykyş edip otyr. Çykyp dokumentleri ýoklar rekomendować edýäs öýünde oturmak, özi wideo çellenj etsinler. A mitingiň temasy Podderžka Allaberdiýew Pygambergeldi. Indi Pygambergeldi barada aýdyp çykaýly. Pygambergeldi Allaberdiýew Balkan welaýatda Nebitdag nebit gurluşygyň ýuristi. O bir hakyky gahryman oglan, sebäbi öz niýetini, öz dünýägaraşyny gorkman aýdyp ýörenlerini. Şu bikanun prezident öz wezipesinden gorkup aýrylmasynla diýip, oň jenaýat topary Žadan Hram Umnow şo zatlarda şeýle alternatiwnyý mneniýe çykmasyn diýip, halkda bu bu barada Pygambergeldi barada prowokasiýa edýärler. Bäşinji sentýabrda magazinden çykyp barýan wagtynda muň ýanyna gelip biri uruş gozýar. Sen meň ejeme degdiň diýip. Ýok ýerde. Bäş minudyň içinde PPS gelýär. Patrulnyý postowaý služba polisiýa. Bu näme diýen? Это ýarçaýşy primer prowokasiýa. Prowokasiýaň birinji göz, birinji mysallaryň biri. Obrazets. Muny alyp gidýärler. Ol oglan ne rentgen snimik getirýär, ne neme getirýär, elini döwdüm diýýär başda. Ozam barmagyny döwüpdirler başga. A Allaberdiýew barada huliganka bilen naneseniýe týažkih telesnych powreždeniý ikinji çast bilen wozbujdaýt edildi. Näme üçin? Sebäbi železno oturtmak ýaly. Sebäbi ikinji çäst oňa gabat gelmeýär. Ýesi daş jenaýat edilse, o taýda gruppa lic. A munda ýok. O taýda obşestwno wyzywaýuşi postupki diýerler, huliganstwo diýende, huliganstwo. O taýda näme obşestwo neme näme etdi Allaberdiýew? Hiç zat edenak. Men edemak, itekläp otyrdym, degme meň ýanyma, gelme diýip. Bu vlast, bu jenaýat topar, bu gosudarstwno prestupnaýa vlast, terroristiçeskaýa vlast bu barada s naruşeniýem jenaýat kodeksyny bozup, jenaýat prosesualnyý kodeksyny bozup jenaýat iş gozgaýarlar. Gysga wagtyň içinde. Näme diýen şu zatlar? Naruşeniýe diýende postana wozbuždeniýe ugolovnogo dela barada postanowleniýe bermeli oň eline. Eline, Allaberdiýewe, Pygambergeldine, nä hossarlyna hiç zat bilmeýär. Postanowleniýe o priwleçeniýi podozrewaýemyh otsustwuýet. Srazu obwinýaýemyh geçýär. Postanowleniýe priwleçeniýe kaçestwe obwinýaýemyh. O barada dokumentler ýok. Adwokat predostawlýatsiýa etmeýär. Hälem hossarly operatiwno çykyp adwokatly tutýarlar. Baryp o taýda adwokady-da eline-de dokument berenak. O ýazyp alyp otyr. Hatýa kanun boýunça adwokatyň eline bermeli, hossarlaryna berer ýaly. Muny gysga wagtyň içinde basýarlar. Sud geçirende şäher suduna alyp barman SIZO-ň içinde geçirýärler. Sebäbi gorkup otyrlar. Halk çykar diýip. Sudy nemäň içinde SIZO-da geçirýär. O taýda ne bir hossarlaryny ýanyna alyp bar neme diýip. Baryp bilýärler. Ne bir adwokatlar, wsё zakrytym režime. Bu näme diýen zat? Beriýa diýen wagtyny bar troýka diýip reşatsiýa edýärdi. Sud, KGB-niň prokuratura şeýdip Beriýaň döwründe ölüm jeza berýärdiler. Bularyň şu zatlary ýetip otyr. Ýetip otyr. Şu güne çenli Allaberdiň hossarlary ne bir dokument alyp bildi. Ne bir prigawor suda alyp bildi. Bular zaýewleniýe hemmesini ýazyp çykdylar. Ombudsmene ýazdylar. Ýaz dursun. Şoň işi şo. Ýogsa şo zatlar şo adam hukugy goramaly Türkmenistanyň içinde. O bir zadam etenak. O Berdimuhamedowyň hem o jenaýat toparyň hak hukuklaryny gorap otyr. Ýokary suda ýazyldylar. Ýazdylar. Prigawor bermedik. Baş prokurora Batyr Atdaýewe ýazdylar. Birleşen Millet Guramasyna-da ýazdylar. Indi eziz halkym, türkmenistanlylar, siz görüp otyrsyňyzmy? Hemmesini ýazdy, bular netije getirip bilenaklar. Sebäbi biz, biziň bagtymyz biziň elimizde. Çykyň! Ýedinji noýabrda DWT hemmeňizi yglan edip otyrys, hemmäňiz çykyň welaýat merkeziň öňüne arza şikaýat ýazyň. Siz aýlyk alyp bileňzaklar. Aýlygyňyzda talon. Iýmitim harytlaryňyzy ýetirip bilenaklar. Defisit. Epesli bahada spekulýasiýa gidip otyr. Bir topar aptekada dermanlaryňyz üpjünçilik edip bilenaklar. Gaýtam gerek däl neme nagruzka maska zatlary berip otyrlar. Kowid ýok diýeli Türkmenistanyň içinde koronawirus. Özi yglan etdi prezident bikanun prezident hemmesine ýok diýip. A maska näme üçin satyp otyr onda? Adamlara nagruzka zastavlýat edip. Welaýatlaryň içinden bir aňyrky welaýata baryp bileňzaklar. Merkeze baryp bileňzak. Türme etdä sizi. E ýaşlykda türmäni görüpmika diýen bu. Sebäbi kakasy ohrannik da muň. Eziz adamlar, seredip oturyň. Ne Birleşen Millet Gurama, ne başga ýurt size kömek etmeýär. Ne orus, ne Amerika, ne Ýewropa. Biz öz-özümize kömek etmeli. Şoň üçin ýedinji noýabrda hemmämiz agzybir bolup bütin Türkmenistan boýunça welaýat merkeziň öňüne çykmaly. Şo taýda arza-şikaýatlaryňyzy ýazyň. Size aýlygyňyzy üpjünçilik etmeli, iým-itim harytlaryňyzy üpjünçilik etmeli diýip. Näme ýeter-ýetmezçiligiňiz häkime ýazyň. Şeýle şäherler bar, Baýramaly diýe, Köneürgenç diýe, Kerki diýe. Şäheriň kiçik şäherçeleriň öňüne çykyp ýazyň. Welaýat merkezine gitmek gerek däl. Şoň üçin hemmämiz agzybir bolup çykaýly, ýazaýly. Ýene bir gezek aýdyp çykaýyn, Stambulda biziň DWT Allaberdiýew Pygambergeldi üçin ertir miting edýärler. Deňiziň ýakalarynda, parkda, skwerde, başga ýerde etseler, başga ýerde, howply ýerde etseler, bu zatlary biz DWT üçin kak prowokasiýa üçin, ýa kak nedružestwennyý şag diýip wasprinimать edýäs. Sag boluň adamlar. Ýene-de bir gezek ýatlap geçeýin, ýedinji noýabrda welaýat merkezlerine çykmaly, sentre çykmaly, ýazyň öz nemäňiz agyr ýagdaýlaryňyzda. Sag boluň. Türkmen stan öňe. DWT öňe.